وإن يكذبوك فقد كذبت رسل من قبلك وإلى الله ترجع الأمور. وإگر مشرikler seni yalancı deyip tekzip etseler, ona qan bolma, sabret. Pes tahqiq senin ululqı rasullarga da yalancı deyip aydılandır. O Hudaýyň tarafına qaydılar hemme işler. يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. Ey adamlar! Tahqiq Hudaýyň wa'desi haqdır. Pes sizi dünýä hayaty magrur etmesin. O sizi şeytan ile indi aldamasın Hudaýyň barasynda. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. Tahqiq şeytan sizin düşmanınızdır. Pes siz de şeytanı düşman tutunun. Elbette şeytan özünün tabi'lerini dowdahy bolmaga çağırar. الذين كفروا لهم عذاب شديد والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير. Ol tor adamlar iki kafir bolupdylar. Şolar üçin nihayetde güýçli azap bardyr. Ol tor adamlar iki iman getirip salih amellerini kesbedipdiler. Şolar üçin mağfiret bardyr we ulu sowap bardyr. أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء فلا تذهب نفسك عليهم حسرات إن الله عليم بما يصنعون. Aya ol adamy ki şoňa özüniň teleke amallaryny awadan kökedilipdi. Pes şonu ýaxşydyr diýip güman etipdi. Şol adam bir iman getiren we salih amellerini kesbeden adam bilen beraber bolarmy? Ebet beraber bolmaz. Pes Allah tebarek we taala halany gumrah eder we halany hidayet eder. Gumrah eder, gumralyk ihtiyar edip iradesini şoňa sarf edenligini sebäpli we hidayet eder, hidayetini ihtiyar edip iradesini şoňa sarf edenligi sebäpli. Pes ey Muhammed, hemme zat Hudaýyň meşiyeti we iradesi bilendigini bilenden soň özüňi helak etme şolarga hasret çekip o şolaryň etýän kabih amallaryna gam bolup. Tahqiq Allah tebarek we taala olaryň etýän teleke amallaryny bilýändir. والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها كذلك النشور. Allah tebarek ve taaladır yerleri iwerýän, pes yerler bulutlaryny harekete berer. Pes biz ýagny guryp hoşk bolan yerlere sürermiz. Pes şoň wasileti bilen guryp hoşk bolan yerlerini sebze horram edip täzeden hayat berermiz. Şu tariqadır kıyamatda dirilip durmak. من كان يريد العزة فلله العزة جميعا إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومكر أولئك هو يبور. Her kim izzetini ve şerafetini istese, pes izzetin hemmesi, yani dünyanın ve ahiretin izzeti ve şerafeti Huda üçündür ve Hudaýyň ýanyndadyr. Hudadan ýana çykar ýaxşy söz we salih ameller. Bu ol tor adamlary ki ýaman işlerini tedbir etýärdiler. Şolar üçin nihayetde güýçli azap bardyr. O şolaryň etýän ýaman tedbirleri
nabut bolar. والله خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم جعلكم أزواجا وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه وما يعمر من معمر ولا ينقص من عمره إلا في كتاب إن ذلك على الله يسير. والله تبارك وتعالى thizlerini tofraqdan halq etdi ibtidada. Ondan soň nutfadan halq etdi. Ondan soň thizlerini joft aylandyrdy. Yani bäziňiz äretdi we bäziňiz hatyn etdi. Ve hiç hatyn hamile bolmaz we dogurmaz meger Hudaýyň ilmi we iradesi bilen bolar. Ve hiç bir uzyn ömür sürýäniň ömrüni uzyn edilmez we şonuň ömründen kemde edilmez meger şol zat kitapda bardyr, yani Lawhul Mahfuzda ýazgyldyr. Tahqiq bu zat Hudaýa asandyr.